Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy nesip edenden bazar günede ýetip geldik we bazarada ýetip geldik aýdyşym ýaly we siziň ýazyşyňyz ýaly meňem analiz edişim ýaly maşynlary obzor etjäs we bahalatjas dostlar i ýene-de aýdyp geçmeli zadym aşakda belläp geçsek Prada egin eşikleri we aýakgap dükanyny bir aýlanyp görüň nomerlerini adresini goýup geçjek onam bir aýlanyp görüň göwnüňize ýaran geýimler aýakgaplar bardyr howada gowy nesip bolsa köpräk maşyn düşürjek bolaryn howa gowy näme üçin diýseň şoň üçin dostlar aşakda-da instagrammy we tiktok saýfalarymy goýup geçjek dostlar o taýa girip podpisasiýa edip goýuň Ştoby o taýdadam men goýýan zatlarymy görüp biliň. Hem ýakynda bir täzeligimiz magazin açyp otyrys. Oňam täzeliklerini görüp bilersiňiz we magazinde näme satýanlarymyzy, näme getirýänlerimizi görüp bararsyňyz assaýoş storislerden, zatlardan. We bizli hyzmat bolsa i bärde nomerimem goýup geçjek. Öz nomerimi o taýdan bizli hyzmat bolsa arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Şoň ýaly. Indem bolsa maşyn obzorymyza başlalyň. Maşyn bazar gaýnaýa dostlar. Gaýnaýa. Ştaýda Nissan Maximadan başlaly dostlar. Ýyly 2004, motory üçlük, bahasam 7000 dollar diýýär dostlar. Nissan Maxima. Deyim ýagdaýy ýok, rodnoy kraska dostlar. Ene. Nissan Maxima. Salona göre geçeliň. Gapylar, potolok, sidenýalar. Torpeda ýene. Ene dostlar. Mehanika. Ey bu salony bir hili dutinka meňzeýärmi? Duta meňzeýärmi bu salony? Ene. Diskalaryny görýäňiz. Bagaj tarap. Üçlük motor. Boldy boldy gelemiz. Ene motory üçlük. V6 motor. Be. Motorum arassa eken ay muň. Hemme zat arassa. Ene. E, gaty arassa tüwelem. Tüwelem gaty arassa motor. Baha 7000 dollar diýýär dostlar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. 7000 dollara stoýit mi onam ýazyp geçiň dostlar stoýit mi stoýit dälmi ýöne arassa eken motor ony aýdyp geçeýin. Dowam edelim. Toyota Camry öküz kelle dostlar ýyly 2011 motory 2 arymlyk bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy birçe şükür ela. Radnoy snežka svet dostlar. Ýene galanam görýäňiz ussaňyz bilen. Gowja öküz kelle dostlar. Sorarlar. Siziň üçin gapylar. Patolog. Ýene. Ve şu zady bir öçüreli. Ýene. Torpedany görýäňiz. Bärde özbek takýany gördüňizmi? Probeg 210 müň probegi bar dostlar. Ýene. 2011-iň öküz kellesi. Arka tarapdan hem görkezeyim. Ýene. Ve arassaca. O ýanda bu ýanda seretýäňiz, bahada ylalaşýaňyz. Haberini görýäňiz ussaňyz bilen. Hemme ýerini gowja öküz kelle dostlar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bu wrode normal. Hemme ýerine seretmeli ýöne ussa bilen. Oňa görä alýaňyz dostlar. Dowam edelim. Azajyk wagtyňyzy alýan gel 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 operator görýäňizmi? Tufliler bar bärde ine. Her dürli klassika. Bärde kepkalaram bar, görýäňizmi ine kepkalaram bar. Hoppa. 2 ýa-da 5 minut wagtyňyzy alýan dostlar, görýäňizmi? Bärde köwüşler, bärde ine krasowkalar ine. Dalşi gitýä, gitýä, gitýä ine gel, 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 gel. Ine bärde ine krasowka, saryja krasowkany görýäňmi? Görýäňizmi ine? Ine bärde-de krasowkalar. Tutuş gitýä dostlar, uza boýuna gitýä krasowkalar. Toyota Camry dostlar, ýyly 2024, motory 2 ýarymlyk, bahasam 20 müň dollar diýýär dostlar, 2 paçka. Ine size maşyn. Degim ýagdaýy şofýor gapydan dostlar. Win kodda görersiňiz. Radnoý kraska galan problemasy ýok dostlar. Ine. 2024-iň Toyota Camry'si dostlar. Salona geçeliň. Ine gapy. Potology. Sidenýasy görýäňiz. Reňki hem şol salonam reňki şol görýäňiz. Ine. Torpeda ýagdaýy probeg 26201 milde doldy. Milde, milde. Ine. Win koduny hem goýup geçeýin şu taýda. Win kodundan hem görüň. Nämesi bar, nämesi ýok. Ine. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Ine. Torpeda görýäňiz. Diska ýagdaýlaryny. Bagaž tarap SE komplektasiýa. Kerpiçem bindirip goýupdyr. 2024-iň maşyny dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Kia Bongo 3 dostlar ýyly 2020 motory üçlük mehanika 6 skors dostlar bahasam 13500 dollar diýýär dostlar 2 sany ganadan bar görýäňizmi ene. Iki sany ganadan bar görýäňizmi? Ene. Täzeje deyim ýagdaýy ýok dostlar. Paket maşyn pastişto. Şol ganat uçýarmy, oýnaýarmy ol ganaty? Wo. Ine. Ine. O. Ine. Polny knopkada ganat gidip gelýär dostlar, uçýaňyz polny ine. Görýäňiz. Po. Ine. Ine. Malades. Gubadag fiçem barmy? Wo. Ine, gubadag fiçi ýerler. Ene. Po. Ine, ine, ine. Ene. Kuvada fiçem bar eken dostlar. Ha, knopka. Bam basın hani. Ine knopka basýaňyz düşýän ekende polny geýilýär. Ene. Be. Ine. Ha bu salony görkezeýin size. Gapylar. Ine. Patology görýäňiz, sidenýalar. Ine, polny Abagrew sidenýa zatlar bar gyzdyrýa sowatýa rulam şoň ýaly dostlar gyzdyrýa sowatýan nemeleri funksiýalary bar eken. 6 skors torpedany görýäňiz. Probeg näçe agam bunda? 115 müň probegde dostlar. Bu ýerde win kodunam goýup geçeýin ine. Ştoby görüň özüňiz win kodundanam ine. Arassalygyny görýäňiz maşynyň 2020-iň maşyny o. 2020-iň maşyny. Ine. Kia Bongo 3 dostlar. 1 tonna 200 göterýän ýüki položnysy dostlar. Ine. Görýäňiz. Peçat ýagdaýda ine. Iki tarapdan hem knopka bar. Ee, basýaň ine. Basýaň açylýar ine dostlar. Açyldy. Görýäňiz ine. 2020. E munam basýas ine ýapylýar. Gördüňizmi? Be. Ine aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Çot gije ine Kia dostlar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Asanoý motory üçlük injektor o. Injektor. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Kia Bongo 3 dostlar. Ýylam 2020. Dowam edelim. Volga 3110 dostlar. Ýyly 2000 motory 2.9-luk bahasam 2500 dollar diýýär dostlar. Bu Volgaň durşuna serediň. Muň ýaly Volga barmy häzirki wagtda? Serediň. 2000-nji ýyl 2.9-luk motor. Muň owadanlygyna serediň, durşuna serediň. Rodnoý kraska degim ýagdaýy ýok özem. Ene. Ýöne diskalary Mercedesiňki dostlar. Mercedesiňki goýulan ene. Arassaja Volga 31 10 dostlar. Salona geçeliň. Muň ruçkasyny serediň ýene açylýan ýene. Ene. Gapylaryna serediň. Arassaja gapy ene. Ene. Patologyny görýäňiz arassaja. Sidenýalar giydirme sidenýa. Sidenýalary i bärde aşagyna serediň, bäriň serediň. Knopkalary, zatlary, ekran goýulan torpedosyna serediň muň torpedosyna. Ene probegi originalmy, dälmi bilemok ýöne ene. Priborlaryny, zatlaryny görýäňiz. Aşagynyň arassalygyny görýäňizmi ine? Arassalygyny görýäňizmi? Maşynyň arassalygyny. Maşyn arassa dostlar, 31 10. Bu dereje arassa men 31 10 şu wada çenli görmedim. Ene. Be. Gapylaryň açylyp ýapyşy. Ene. Täzeje. Ene. Bu ýerde knopkalaryna çenli bar ine. Ene. Görýäňiz. Arkada ine kolonkalary bar, kolonkalaryny goýupdyrlar. Ene. Arassaja. Bagaj tarapy ine. Gowja bagajy bar ine. 31 10. Şu taý nädip açylýardy bu? Şuň ýaly dogrymy? Muň açylyşyna serediň. Goýupdyrlar, görýäňizmi? Munam goýupdyrlar. Daže. Iki tarapyna adam goýupdyrlar. Dikgeje durýar özi. Giňligine serediň bagažyň. Ene. Toyota Dut Camry dostlar. Ýyly 2005, motory 2.4-lük katalizator motor dostlar. Bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy ýok. Rodnoy kraska diýýär. Ine size arassaja Dut Camry. 2.4-lük motory, katalizator. Galan ýeri bar. Peçat maşyn. Seretdim, ýöne peçat. Söz ýok maşyna. Degim ýagdaýy ýok bolsa arassaja gowy maşyn dostlar. Ene. Patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Ene. Zanaweska bar. Ene. Täzeje ene mata sidenýalar. Ene pedasy görýäňiz ine. Be arassaja ene. Ene. Probeg 228 müň probegde dostlar. Ene. Dut Camry. Arassaja duty dostlar. Bir şunda bahana tapyp biljegiň şu wagt. 2 dörtlük motor diýip bahana tapaýmasaň. Başga bahana ýok maşyna. Ene. 12 müň dollar diýýär. Arkadan hem JBL kolonka bar. Sag ol. Al sana JBL. Ene. Ene bu videom görýäňiz. Arassaja maşyn. 12 müň dollara. Peçat dut ine. Dut soraýaňyz ine peçat ine. Ine dut. Bärden hem motory. 2.4'lük katalizator. Diýdimi şoň ýaly. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Dut Camry dostlar. Ine. Toyota Camry dostlar ýyly 2022 motory 2 ýarymlyk bahasam 18 müň dollar diýýär dostlar. Birçe bufer çalşylan degim ýagdaýyny sorasaňyz. Birçe bufer çalşylan galan problemasy ýok radnoý kraska. Ine size Camry dostlar 2022 Camry'si bahasam 18 müň dollara dostlar. Ine salona geçeliň. Gapylar patolog ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalar ene. Koja sidenýa. Sidenýalarda hemme zat bolmaly bularda. Ene torpeda ýagdaýy görýäňiz. Probeg 70363 milde dostlar. 70 müň Ve ene. Olca Camry. Bärdenem win koduny goýup geçeýin. Win koduny da görüň özüňiz. Galanyny dostlar. Ene. Tarafdan hem görkezeýin. Ene, arassalygyny görýäňiz maşynyň. Ene. Bagaj tarap. Bagajyň arassalygyny görýäňiz. Bärem görkezeýin. Bärde kamera bar. Widini görýäňiz C C komplektasiýa. Mana. Wide gowy maşyny. Normalny. Widi. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ýene. Kemera gyzyklanýarlar. 2022-iň 3-nji aýynda çykan eken-de. 3-nji aýmy, 2-nji aýmy şoň ýalyrak. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. 18 müň dollara dostlar. Opel Astra G dostlar. Ýyly 2000 motory 1.6-lyk plita motor dogry dämi? Plita motor 1.6-lyk bahasam 4000 dollar diýýär dostlar. Ene. Astra G dostlar. Radnoy Snежka svet. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog görýäňiz. Sidenýalar. Torpeda. Ene. Mehanika. Açylanok. Diskalaryny görýäňiz. Bagaj tarapy. Ene. Ene aşak ýagdaýlaryny gördüňiz. Torpedany. Patologda birazçyk bar. Biraz çykdajysy bar maşynyň. Ýöne normalny. 4000 dollara. 4000 dollara normalny maşyn. Nu ulalaşsaň bolýar. Degim ýagdaýynam görmeli. Nirinden degim bar, zady bar, aýyr bar. Gatam atmadykmy? Olarny görseň, nu normalny wrody maşyn. Ene. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Şu taýda aýdyp geçmeli zadym dostlar. Şu taýda goýup geçjek dostlar, bilýänler bilýändir. Biz Türkiýeden Tmcell we Wi-Fi işini etýäs. Şu taýda goýup geçjek bahaly zatlary i WhatsApp nomerine dostlar arkaýyn habarlaşýaňyz. Türkiýede oturan ýeriňizde öýüňizdäkileriň Tmcell-ini we Wi-Fi-ni töläp berýäs. Iň gowy ýagdaýda we tiz ýagdaýda. Janyňyz sag bolsun we obzora dowam edeliň. Lada Granta Sport dostlar. Ýalňyş eşitmediňiz Lada dostlar Lada. Lada Granta Sport. Ene. Ýyly 2015 motory 1.6-lyk dostlar. Lada Granta Sport diýilýän maşyn ene dostlar. 2015-iň maşyny. Ene. Bahasam 5000 dollar diýýär dostlar. Ene. Deyim ýagdaýy birçe şükür ýala dostlar. Radnoy ak svet. Ene. Gyzyklanýanlar. Barmy bu maşyna? Men özüm gyzyklanýan bu maşyna. Lada Granta Sport dostlar. Ene. Muň ýaly maşyn men birinji gezek görýän Lada Grantany. Ee, ýazyp geçiň dostlar, birinji gezek görýärler. Bu maşyny bilmeýärler. Ýazyp geçiň. Salony, gapylar, patolog, alkantara edilen dostlar. Sidenýalar, ene, Granta Sport görýäňiz, bärde ýazylgy. Özüniň radnoý e, sidenýasy. Mehanika dostlar ine, torpeda ýagdaýy. Ene. Aşak ýagdaýlary görýäňiz. 2015-iň maşyny uze. Gapylar. Aşak ýagdaýlary. Pa, aşagam Lada Granta. Sport görýäňizmi aşagam. Özüniň radnoýy. Ene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapyna. Ey, vida gowy maşyna, serediň ine. Lada Granta. Ene. Owadanca maşyn. Köp ýere, owadanca. Sidenýalar mata sidenýa. Hmm. Lada Granta Sport. Evet. Evet, bu maşyna gyzyklanýanlar barmy dostlar? Serediň. Bu maşyna gyzyklanýanlar barmy? Bir altylyk motor. Zapçasty tapylýar dostlar. Ee, on maşyny, muň maşyny. Ýagny e, Lada maşynlaryň, köp maşynlaryň e, zapçaslary bolýar diýýärler, dogry gelýär diýýär. Zapças arkaýyn tapylýar diýýär. Ine. 5000 dollara 2015-iň maşyny. E, galanynam görüň dostlar, meňki aýtmak ýene görýäňiz galanynam. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Opel Vectra dostlar, ýyly 93, motory ikilik prostoý motor, bahadam 3500 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy ýok. Ene. Täzeje Opel Vectra diýýär dostlar. Motory ikilik prostoý motor. Duran maşyn öze. Duran maşyn. Köp ýerini seretseň duran maşyn. Garajda barajda o ýanda bende ýatan maşyn ekýän bu. Sürülen maşyn muň ýaly bolmaýar. Patolog ýagdaýyny görýäňiz sidenýeler. Ine, torpedo. Bilmedimem. Galanyny görýäňiz 3500 diýýär özi. Gapylaryň açylyşy zady aşaklar normalny. Yani 3500 dollara Vectra. Dogry gelýärmi gelmeýärmi ýazyp geçiň onam. E, bagajynam görkezen şu taýda ine. Arassalygyny görýäňiz tumbalaryň. Arassaja Opel. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Toyota Dut Camry dostlar. Ýyly 2005, motory 2.4-lük, bahadam 11 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy ýok, radnoý ak svet. Ene, Dut Camry. Bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Görýäňiz. Arassaja Camry. Salon, gapylar. Patolog ýagdaýy, sidenýalar koja. Hemme zat bar diýe koja. Nemede, sidenýada. Ene. Probeg 164993 probegde dostlar. Ene. Maşyn arassa. Söz ýok maşyna. Ene. Gapylar. Aşak ýagdaýlary. Ene. Bu ey arassa tüwelem. Dut Camry. Deyim ýagdaýyny zadyny görseňiz, ene bahada ylalaşsaňyz peçat Dut Camry. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirde siz? Size garaşýar bu maşyn. Motoram 2.4-lük. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine arassaja Dut Camry. Dowam edeli. Toyota Camry dostlar, ýyly 2021, motory 2.5-lyk, bahasam 16 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy birçe şu taýdan, kreladan galan problemasy ýok. Ine size Toyota Camry 2021-iň maşyny. Indi şu taýda Toyota Corolla birem Kia Bongo. Şular bilen obmen bar diýýär dostlar. Galanynam gürleşýäňiz ine. Dowam edeli. Videoň soňunda nomerini goýup geçjek eýesiniň. Salona geçeliň. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar ine. Arassaja sidenýalar bar ine. Koja. Torpeda ýagdaýlary ine. Probeg 68617 milde. Ha, kilometrde eken ine görýäňiz. Bärde win kodunam goýup geçeýin. Win kodundan görüň dostlar. Corolla, Toyota Corolla, Kia Bongo şolar bilen e, admin admin bar diýe dostlar ine. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Bagaj tarapy. Ine. Ine. Abmen bar diýe. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Opel Vectra B dostlar, ýyly 99, motory 1.8-lik ýumurtga motor, bahasam 4000 dollar diýýär dostlar. Ee, Deyim ýagdaýy ýok, radnoý snežka svet dostlar, snežka svet. Asujit edilende Şuň ýaly ine. Radnoý svet bolanda uje wapşe hiç zat degrilmedik bolýar radnoý svet bolanda. E, radnoý snežka svet bolanda uje e, asujit edilen bolýar da. Ana şoňa düşüniň dostlar. Pasýan şuň ýaly aýdyp aýdyp geçenimde özüňiz düşünip alyň diýýän e, diýjek bolýan-da. Gapylar. Patolok, sidenýalar. Torpedany görýäňiz. Hoppa ine. Mehanika Opel Vectra B. Bu maşynlaram e, gowy maşyn. Bagaj tarapy ine görýäňiz. 21 26 nomere seret ha. Nomere bir gowy eken aý bu. 21 26. Ana özünde galsa bu nomeri alsaňyz ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Vectra ba. Soraýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Toyota Camry dostlar, ýyly 2021, motory 3,5 TRD, bahasam 20 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy birçe şu kreladan galan problemasy ýok, radnoý kraskadyr dostlar. Ine size sportiwny wariantda Camry dostlar. Ene diskasyny görýäňiz, muň diskasyny. Po! Söz ýok, spollere serediň. 2020 21-iň maşyny. Ene gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar. Hemme zat bar etýän bunda. Ene. Torpeda ýagdaýy. Probeg 55815 milde dostlar. Ene. Sportiwny maşynlaryň birini. Ve VIN kody. Gyzyklanýarlar. Bam bu maşyna. Ene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy. Spoilerine seredin. Owadanca spoilere bak. Ýene. Tarada. Diýilýäni sportiwny eken ine. Be, ine owadanca sportiwny maşyn ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar barmy dostlar? Be. E, gaty owadan eken bu maşyn. Tüwelem, ene. Çok güzel owadanca maşyn. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Şu maşyna. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine şul oglan. Ine eýesi. Gaçdy gördüňizmi? Gaçdy. Adyň kim? Adyň kim seni? Aýtmyýsanmy? Bol adyň. Ana şoň ýaly jaňlaşýaňyz. Dowam edeli dostlar. Lexus RX 300 dostlar. Ýyly 2003. Motory üçlük. Bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Ine Size gowuja RX 300 dostlar. Lexus RX 300 diskalaryna serediň. Pa, owadanca. Radnoy kraska degim ýagdaýy ýok diýýär dostlar. Galanyny görýäňiz özüňiz. Salona geçeliň. Gapylar, patolok, lýuk ba. Patolok, patolok şu. Sidenýalar. Görýäňizmi? Arassaja sidenýa. Pa, mýahkice. Torpeda. Ene, gologramma ba bäde. Probeg näçe brat? Munda. 185 müň probegi bar dostlar. Ene. Gapylar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Arassaja. Ene. RX 300. Bagaj tarapy. Hmm. Owadanca RX dostlar. Hmm. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ene. Gowja RX. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Näme diýýän? Dowam edeli. Forland L5 dostlar, ýyly 2025-iň 10-njy aýynda çykan maşyn, paket maşyn. E, motory 2.7-lik benzin, bahasam 13500 dollar diýär dostlar. Entek paket maşyn dostlar. Ene Forland L5. Sorarlar, gaty kän soraýaňyz. Forland, Kia, Bongo. Başgasy hemmesinem kän soraýaňyz. Şuň ýaly ýük maşynlaryň ine siziň üçin bu maş e, ine siziň üçin bu maşyn dostlar. 2025-iň 10-njy aýynda çykan maşyn. Gapylar ine dostlar. Patolok ýagdaýyny görýäňiz, sideniýalar ine rul, multi, polny hemme zady bar görýäňiz. Bärde probeginem bärden görýäs dostlar. 41 Müň, 41, 41 kilometr aw, 41 nämäň 41 müňi? 41 kilometrde dostlar, görýäňizmi ine? Entek paket maşyn. Aşaklaryny, zatlaryny görýäňiz ine. Hemme zady ýerinde, polny ine. Hemme zady işleýär. Prosta söz ýok maşyna. Bärden hem win koduny goýup geçjek, win kodundan hem görýäňiz özüňiz. Ene. Täzeje paket maşyn. Bu maşyna gyzyklanýanlar gaty kändir. Bir motorundan bir görkezip geçelim muny agam. Ene motory 2.7'likdi e, dogrymy? 2.7'lik motor görýäňiz ene. 2.7'lik motory. Ee, benzin motor bu doğru mu? Benzin bu. Benzin. Bärde baklaryny görýäňiz ýene. Aşak ýagdaýlaryny. Benzin. 2.7'lik benzindir dostlar. Bärde e, nemesi ne? Näçe tonna göterýändi bu? Pa 2 tonna göterýär. Položennysi kimi? Položennysi 2. Näçe ýüklese bolýar da doполнительно? Näçe çenli? Insap bilen ýükläp. Insap bilen bu 5-e çenli ýükläbermeli. Aý bolýar. Ene. Insap bilen 5-e çenli ýükläberýäňiz dostlar. Položennysi 2 tonna. Ene. Forland. Täzeje paket maşyn. Bu maşyna gyzyklanýanlar nirdesiz? Size garaşýar bu paket maşyn. Ene. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Forland L5 dostlar. Dowam edeli. Forland L5 H2 diýilýäni dostlar. Ýyly 2024, motory 4 ikilik, bahasam 15500 dollar diýýär dostlar. Ine size Forland dostlar. L5 H2 dostlar. Ine. Bul 4-2 solýarkadyr. Ýaňky başda düşürenimiz ol benzindi. Bula solýarka dostlar. Tonnasam 5 tonnalyk dostlar, položenysy 5 aňyrsynadam 7-8 tonna basyberýäňiz galanyny. Galanynam görüberýäňiz-de özüňiz näçe tonna bassaňyz. Ana. Muny salonyny göreliň. Gapylar. Ene. Patolog görýäňiz, sidenýalar. Probek näçe agam munda? 12 müň probekde bu dogrymy? 2024-iň 2024-iň ne haýsy aýynda çykan bu? Birinji aý. Birinji aýynda. Bärde win kody dostlar görýäňiz özüňiz. Win kodundan 2024-iň birinji aýynda çykan ine. Torpedalaryny, zatlaryny görýäňiz. Arassaja 2024-iň maşyny. Ene. Aşaklaryny görýäňiz ine. 5 tonna položennysi dalşi bolşi görüberýäňiz. Motorynam bir görsek bolýamy agam şunuň? Görün, görün. Salýarkadyr. Aýdaýyn, salýarkadyr dostlar. Şuň motorynam göreliň. Ine motoram e, owadanca eken, gyzyl. Ene. 4 ikilik salýarkady, dogrymy? 4 2 salýarka. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Forland L5 H2 diýilýäni. Ene. Dowam edeli. Isuzu dostlar, ýyly 2005, motory 4.7-lik solýarka, Bahasam 12500 dollar diýýär dostlar. Položenny ýüki näçe göterýär? 5 tonna položennysy näçe tonna ýükläp bilýäň? Indi odam özüňe görä ýükläp bermeli-dä, dogrymy? Ine, Isuzu dostlar. 12500 dollara 2005-iň 2005-iň e, nemesi Isuzu'su dostlar ine. Bärde nemesi ine. Görýäňiz. Salony görkezeýin azajyk gapylar. Ine ýokarlary, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy görýäňiz. Probek näçe munda? Ine. Ýagdaýyny görýäňiz. Probek näçe? 140 müň probegi bar. Muny daş töweregine bir aýlaly. Aşak ýagdaýlary solýarkadyr dostlar. Ine. Teger ýagdaýlary. Arka taraplary. Ine. Görýäňiz. 4-7-lik solýarka. Agam motorynam görüp bilýäsmi şuny motoryny? Motorynam görkezeli bu. Motory 4-7'lik yine dostlar. 4-7'lik salyarka. Yine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine Isuzu 4 ýedilik. Dowam edeli. Kia Sorento dostlar, ýyly 2021, motory 2 ýarymlyk, bahasam 19 müň dollar diýýär dostlar. Ine. Radnoý ak sweet. Deyim ýagdaýy öňünden dostlar win kodda görersiňiz. Ene size Sorento dostlar. Salona geçeliň. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar koža, garaja sidenýalary. Torped ýagdaýyny görýäňiz. Probeg 45038 milde dostlar. Ine win kodunam goýup geçeýin. Win kodundan görüň özüňiz. Ine. Ine gapylar görýäňiz. Sirenýalar. Torpedany görýäňiz. Owadanca torpedasy bar. Arka tarapyny görýäňiz. Ine. 7 adamlyk bar. Bagaj tarapy ine. Sorento. Be. Hı. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ine size Sorento. Ussaňyz bilen görýäňiz, bahasyny ylalaşýaňyz, görýäňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Kia K5 dostlar, ýyly 2022, motory 1.6-lyk turbina motor, bahasam 15500 dollar diýýär dostlar. Radnoý ak sweet. Diýim ýagdaýy şu gapdaldan dostlar. Win kodda görersiňiz. Baraman baraman. Ine dostlar. Görýäňiz maşynyň salona geçeliň. 15500 dollar diýýär dostlar. Kia K5. Panorama serediň, panorama. Hez ediň dostlar, hez ediň. Alyň. Panorama. Gapylar gyzylja, görýäňizmi? Patolog panoramany görüň ine. Sidenýalar gyzylja, owadanja sidenýalar. Torpeda probeg 64339 milde dostlar. Ine. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Win kody. Ine. Win kodundan görüň dostlar. Nähili ýagdaýda degimi. Ine. Bir taraflaryny göreliň. Ine. Ne görýäňiz dostlar? Bärde de näme zat bu? Ha. Arazaýynyňkymy? Hawa, araza. Ine. Arazanam aýdyp geçeýin ine dostlar. Görkezip geçeýin. Ştoby görüň. Haýsy näme de, haýsy näme. Onam bir görkezip geçen boldum. Ine. Diska ýagdaýlary. Bagaj taraplary. Kia K5 GT Line budam. Dogrymy? GT Line. Ha, görýäňiz. Ine, GT Line. Ýöne şu panorama keýp etdim, hez etdim bara men. Hez etdim şu panoramasyna. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Size gelsin. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Kia K5 GT Line dostlar. Dowam edeli. Kia Soul dostlar. Ýyly 2021, motory ikilik, bahasam 12500 dollar diýýär dostlar. Soul diýilýän maşyn şul. Geýimi öň tarapdan dostlar bufer çalşylan. Diňe bufer diýýär. Galany görýäňiz win koddan. Ýene radnoý ak svet. Nu, radnoý svet da, karoçe. Azjut edilmedikdir ýalňyşmasam. Gapylar, patolok, sidenýalar, mata sidenýa. Ýene mata sidenýa hemişe gowudyr dostlar. Ony aýdyp geçeýin. Çünki derletmeýär, bişirmeýär. Tarpede ýagdaýy ine. Probeg 103859 milde dostlar ine. Win kodunam goýup geçeýin alyň. Ine. Bärde 1K aşakda win kody bärde eken ha. Görüň win kodundan hem. Kia Soul. Kia Soul. S. Bu maşyna gyzyklanýanlar size gelsin. Size gelsin bu. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçsek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Toyota Land Cruiser Prado dostlar. Ýyly 2013, motory 2.7-lik, bahasam 28 müň dollar diýýär dostlar. Ene, degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska, birje bufer çalşylandyr dostlar. Şul bufer çalşylan, odam wid üçin çalyşdym diýýär. Başga problemasy ýok maşynyň. Ýagny bu da problema da, prosta wid üçin çalşan. Ene size Prado dostlar. 28 müň dollara 2013-iň Pradosy. Gyzyklanýanlar kändir muňa. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar görýäňiz, sidenýalary, torpeda ýagdaýy. Ene. Probegi näçe agam muň? 150. 150 müň probegi bar dostlar. Ene. Win kodunam goýup geçeýin, degim ýagdaýy ýok bolany üçin. Ýok diýen üçin goýup geçýän dostlar. Ene. Gapylar, şak ýagdaýlary. Ene. Görýäňiz dostlar. Pradany. Arassaja Prada dostlar. 2013-iň Pradasy. Bagaj tarapy. Ene. Ene. Görýäňiz dostlar. Polny bir bir gazan palowy bilen. Ha, ene. Bir gazan palowy bilen dostlar, ene taýyn palowyny hem taýýarlap bilýäňiz dostlar. Ene. Land Cruiser Prado. Gowja maşynlaryň biri dostlar şu Prado ne? Gowja maşynlaryň biri. Lýuboý ýere gidiberýäň. Arkaýyn. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Land Cruiser Prado dostlar. Maşyn bazar sowady dostlar. Elden geldigiçe video çekdim. Howada normalny boldy bu gün. Elden geldigiçe video çekdim dostlar. Näme diýýär? Like basmany, kommentarida öz pikirleriňizi ýazmany we kanalymyza abuna bolmany ýatdan çykarmaň dostlar. Bizli hyzmat bolsa aşakda nomerim goýup geçjek. Arkaýyn habarlaşyň bizlik näme hyzmatyňyz bolsa. I başgada Prada egin-eşik we aýakgaplar dükanynyň aşakda nomerlerini, adresini goýjak. O taýadam geçiň, görüň. Geýimleri, aýakgaplary dogrudanam kaçestwenny, hemme zady çotki ýagdaýda. O taýadam bir aýlanyp görersiňiz dostlar. Galanynam görýäňiz dostlar. Elden geldigiçe wideo çekdim. Näme diýýän? Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Indiki wideolarda görüşýänçä näme diýýän? Dawayte dostlar.